Esselamu Aleyküm, hormatly Çaryar oğlu Abdülgafur. Benim özgedemde şu an 11 yıl beri Kanada'da, Toronto şehrinde yaşayan, maşgala bilen, olanışan bilen, benim öz koşayınıydım. Türkmenistan ata vatanımızın 25 yılının toy bayramını kutlayınıydım tüy yürekten. Hormatly Beyik Kurban olup Ertuğrul Muhammedoviç'e can sağlık ve yurdumuza avadarlık ve parahatçılık isleyiniydim. Ve bizim öz borcumuz, bize haysi yurtta yaşadığım, haysi toprakta da yaşadığım bütün dünya Türkmenleri adı birliği çağırmana ve yurdumuzun parahatçılığını, olmana ve büyüsünmana haklıdır. Belki inşallah gelecekte de daşa yurtta yaşayan Türkmenlere has hormatly prezidentimiz üns verir, arzu ettiler inşallah Kanada Toronto şehrinde konsul açılmağı, paytahtında olsa ilçihanası Türkmenistan ilçihanası açılmağı, şunun yalam İran'ın Türkmen Sahra Mekavuz şehrinde şunun konsulu açılmağı, bütün dünyada yaşayan Türkmenlerin barış gelişine hasam yağdayı öğretilmeyi ve başka yağdaylara zatlara üns vermenin haş etiyen ve arzu etiyen. Şunun yali Türkmenistan 1991 yıldan beri şu an 25 yaşadı. 25 yaşında türlü çırşınlı yağdayları öz başından geçirdi. Ben özüm ona deyir şayet, özüm şu yağdayda boldum, şu dayda yaşadım, duz çörüğünü yedim, ulalım, yukarı okuyacağını, üniversitede kurtardım. Nesibemizi berik çekti Kanada, Toronto şehrinde. Şunun yali işte berde yaşap biraz, olanışımızı okutup biraz. Şunun yali neymi ilmiden gelecek hizmet bolsa, ata vatanımıza, ilmide, günümüze berden olsun, medeni taraftan, siyasi taraftan, iktisadi taraftan, yaşları okutmak taraftan neymi kömek gerek bolsa biz teyyar. Ve teyyarlığımızı özümüz tüy sürekten şuna beğenip, hormatlı Çaryar oğlu bilen, Abdülgafur bilen, şu an 10 yıl beri Türkmenistan ata vatanımızın her yıl bayramçılığını belliyiz. Tüy sürekten oynayız ve büyüsünüyüz ve şu yağdayları biz amala aşırıyız. Belki biz bilen aratışta olup biz Türkmenistan'ın ata vatanımızın has güllep ösmeğine bir koşaylı. Yani ilmi taraftan olur, yani iktisadi taraftan olur, medeni taraftan olur. O neyim elimizden gelecek kartlar olsa. Ben istek arzum şu ve dinlemenki de ben istek arzum da bütün dünyada yaşayan Türkmen doğruluğumuzun, kardeşliğimizin istek arzumu şu. Ağzı birlikte yaşap, bir olan pədi görüyanız, durlu yağdaylarda, durlu çırşınlı yağdaylar dur, özünüz eştiyan yazınızı görüyan yazınızı devrektaşımıza nehil oluyor. Ben hasım kovanyan zadım, büyüsünyan zadım, Türkmenistan ata vatanımın parahatçılıklı yağdayda alıp var yani. İçeri İşler Ministerliği, Hukuk Komiteti, onlardan serhet kullukları ve yaşlar, yani üniversitede okuyup gören yaşlar, ve gelin eylemede daşa yurtta işlep yola gelýärler. Hasan men özüm gowanyan büyüsünyan. Türkmenistan'a bir hoş haber eşitdim, şonu eýem şonu oglalara aýdyp diýip ýaýratýan. Ýa-ni täze bir haber eşitdim habarym onam siz bilen hemmede Bushlayın o da nesibesi 2017 yılda Türkmenistan bilen yani Kanada arasında yani aeroport yani hava peyma ya da frutka açılacak şu katnılar hasam yenileşecek, kavulacak. Şunun yalın berde ilçihana açılıyor deyip eşittim, hazır resmi yağdaydı de ben hiç şeyde gazetli yaş, saytlarda, webloglarda okuyup göremem. Elbette gelecekte biz aklarım resmi olur. Bizim elimizden gelecek kadar olsa koşun olacak olsa biz koşmana teyyar. Abdülgafur söz sizden.
Sağ olun mikrofon berýän üçin. Men aýtjak diýjekdim. Esasy zat men üns berýän zatym. Men özüm näme Türkmen şäherinde ýaşadym. 19 ýyllap, 19 ýaşynda Türkmenistan ata watanma geçdim. Şonda meni gaw garşy aldylar, seýlediler, hormat goýdular, okuwjaýlarda okuýdum, duýlaryny ýydım, çöregini ýydım. Onun bärik nesibämi çek bärik gelensen has üns berýän zatym hemme zatdan nahardanam yani türlü imitlerden gurrun ona diýdi gurrun şu esasy parahatçylykda. Şu parahatçylykda arkaýyn öz türkmen dogurlymyz, öz watany, öz iline, öz gününe gidip dem öz gerek hareketlerini etýärler. Arkaýyn gidip okuýarlar, arkaýyn gidip işleýärler. Şoňa özüm gowanýan. Oň gowanmanda büýsünmanda men hakym bar. Sebäbi men nirede Türkmenistanyň baýdagyny görsem, Türkmenistan ata watanyň baýdagyny görsem öz ýerinizde bar. Şoňa gowanýan, büýsünýän, bir tüýsli özüňe bir duýgy gelýär. Sebäbi ençe millap arzu etip ýaşapdyr. Bu türkmen öz watanymyzyň baýdagyny göreli. Bir daşa ýurtlarda, elçixanalarda, Birleşen Halkara Guramasynda, OBS'de we türlü ýerlerde, uly edaralarda zatda parlamentny, o şo parlatdy, öz-özünden isleseň islemesen gözünden ýaşapdy. Sebäbi bizde biz arzular ýerden bolup biziň ata-babamyz, dogan garnaşymyz, howasarlarymyz şular üçin hem jany peda etipdirler. Şunu jany peda etipdirler. Aýsan aýda oturman aýtman diýmän zat köp meni esasy şol Tuwakylç Türkmen ilim Facebook'unda we şonuň ýalam YouTube'da Tuwakylç adynda şu zatlar belli geçen. Elbette men belli zatym ýazýan zatym fars diline. Sebäbi fars dilini okuyan ýa-ni Awganistanyň Türkmen dogurlarymyz we şonuň ýaly Türkmen şäherlerindäki dogurlarymyz okuyan has köp we şu zatlary bileýärler, bilýän. O men özüm hem şoň ýaly medeniýet tarapdan ýa-ni käbir syýasy ýagdaýlardan palajydyr tarapdan ýa-ni dogry tarapyndan şoňa gowanýan we büýsenýän şo hakda hereketleme etýän. Men gije günüz pikirim dogrudan hem biz daşa ýurtda uzak ýolda ýaşasam, şonu da dem biziň ata watanymyz, pikirimiz ýüregimiz şu ata watanyna. Dogry biziň aýamyz bärde. Sebäbi o taýda biziň öz doganymyz, garnaşymyz, howasarlarymyz ýaşaýar. Şoň üçin hem dem ýawaş-ýawaşdan asasdan göreş alyp barýarlar, türlü parahatçylyk ýagdaýda. Men diýsen ýürekden gowanýan we büýsenýän Abdulgafur aga. Sizden hem sağ ol, size de sağ olsun diýip aýdasym gelýär. Sebäbi her ýyly siz ata watanymyzy gollaýaňyz we büýsenýäňiz we belliýäňiz şugulary sağ olun. Hoş sağ olun hormatly dostlar. Men häzir telefon arkaly Gunaýz TV'ye telewizyonuna telefon arkaly men interview bermeli boldum, aýtmaly diýmeli boldum. O da şu wagt häzir bütün jahana ýaýratmaly boldy. O şeydi ben ýaýratdy häzir jarly çykyş yani zende diýilýär, bizde jarly çykyş diýär. Şoly alyp barýar hormatly Abdulgafur Çaryar ogly. Özü Toronto'da biz bilen ýaşaýar, biziň şäherimizde ýaşaýar biletde. Adam her hepde bazı ünlümüş pikirleri zatlary öz alyp barýar ile ýaýratýar. Gelin bir ýerlik gollaýlyň, bir elimizden geleni kömek edeýin. Belki inşallah hemme arzularymyz ýawaş-ýawaşdan hasyl bolar. O hasyl bolsun esas ýagdaýlar parahatçylyk ýagdaýy. Parahatçylyk has üns bermeli. Diýsen bir parahatçylyk ýöne ýerde kazanmandylar. Ol hakynda men aýsam aýda oturmaly diýsem diýip oturmaly durly zatlar bar. Ata watanym ilim günüm Türkmenistan her welaýatyňa, her şäherine, her bir adama, her bir şutaý toprakda ösene ata-babamyz, otaýda ata-babamyzyň mazary ýatyr, birendek şäherlerimiz ýatyr, ýazyjylarymyz ýatyr. Hemmeňiz ýatlaýan ruhunuz şat bolsun, ýurdumyz mudam şuňal awak bolsun, parahatçylykda bolsun. Şoň gowanýan büýsen öýlem. Gelecekde de şolary ilmiden gelýän goşant goşaýlym. Köp minnetdar sizden, hoşlaşýan häzir, hoş sağ olun.